dostlarımız bugünler. Ne medyalar? Mikan Şalmedov'dan sahna arkaları. İn korkular avra yitirmek. Şu avra veren can sağlık bolsa adamda korku bolanapda. Gülalek Hedret Quliyevadan kızgın cevaplar. 75% vaktini çağları tarif ediliyor. Kalan 25'im şunyali. Bolgusu işleri. Pelvan Muhif'tan Şamrat Orazıf'a yüzlenme. Hemmesi ve ondan hem köpsü. Az vaktan yeğişenme tavadına. Her hepdäniň reňkli täzeliklerini özünde jemleýän ýekşembe sogadynyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlymyň başynda sunugat älimindäki täzelikler bilen gysgaça tanyşyp bolalyň. Sunugat älemi ýene renkli hepden izdagallardy. Geçen hepde sunugat äleminde näme täzelikler boldyka? Ata dönmeýärdiň deňiz kenarynda. Günüm ayım aydymy? Günüm ayım Ovadan cam malayım Günüm ayım, gülüm ayım Celil nur verdi, bu edek duedaydım bilen ekranı. Celil ve Mert'ten yürük yadadaydım. Özüm görürse uşarım hasabını Yüreğimin yadadı Kalbimin yaralı Bodasım gele yadıma Indiki täzelik Amon Music'dan Amon Music Merjenim aydın bilen ýaýlymda. Aklar dostlardan da beni belki Yanlışımı yola Seynadır belki Bu hepde aydımçılar örren akti Amaliyadan köşeşemağını. Koşaşamam Bede ayrı gelmek gelişen oğum Avadan halmeyadıvadan Insta'ydımy ören renklice klip oltur. Gölge edýändiňe senden Olu gurlamasan kemden Geç otur ine boş yerken Epe soğuk sanyalı kellem. Yaş aydımçılar bilen dowam edýär. Muhammed Leyla'dan Bana bor diýýärmi? Özüm için kim bolağında da. Davay paka sen bloğa. Bay bay. Bana bor di Gününe oyman senin Bor di Her zaman vardır yeri Gülşen ve Gülele Kul Muradova yadadyň maýdymyny muştoklarına üýt köşüp doýugy bilen etmek üçin mikrofonlaryň başyna şeýle geçdiler. Ayda yadadyňmy Ay yadadyňmy men yadadyňmy Ya geçdimmi çenne Ayda yadadyňmy menden. Gyzykly soralar hem de sahna arkalary. Geçen günlerimizde yaş aydımçı Didar Kutluýewiň täze klipiniň backstage'ine mehman boldyk we gyzykly pursatlary siziň üçin şekile geçirdik. Yaşladığımızda klipten sonra şeýle sowallar berdik. Bugünler medya olgamynda nemeler görýäňiz? J Balvin'in aydımlarını bileýäňiz, kliplerini görýäňiz. Mümkinçilik bolsa nemen garbyp görmek isterdiňiz? Garbymak, hemme-de öýdi gowa, garmak gerekli. Kokteyl etsen awaly. Ýyldyňyz näme? Stirlet. Siz goroskoplaryndan ýaňyzmy? Okuyan, kitap okuyan şol galda. İş prosesiňiziň kıyın ýeri barmy? Söz ýazmak kıyın. Sözleri özüňiz ýazýaňyzmy? Oglanlar bilen bile ýazýar. Şu wagtda çenli alan iň gowy sowgadyňyz näme? Maşin. Kimden sowgat? Hakamdan. Durmuşda iň köp näme isleýäňiz? En köp işimde şu üstünlüğe yetmek isteyen. Özüňizde halamaýan näsetiňiz näme? Anjyklygym halama. Ondan sabarsızlygym halama. Böyle. Geçen günlerimizde Mekan Şalmedowyň täze klipiniň backstage'ine mehman boldyk we gyzykly pursatlary şekile geçirdik. Ol
gün ol yerde Pelvan Muhayfa marken. Pelvan Muhayf klipte alıp barjenin rolunu oynayar eken. Klip wagtynda Pelvan Muhayfa şeýle sowallar berdik. Bunlar näme täzelik edýäňiz? Bunlar edil şuada özüm görüşüm ýaly nesibedenden Mekan Salmet şol gowurlan iki serial klibiniň 3-nji seriýasy bulala Kedret Kuliban rejissor etmeginde Çülüde galada syomka edýär. Ýadymyzda bolsa, geçen bölümimizde Şamrat meniň durmuşum kino bolsa baş rolly Will Smith'in oynamagyny islerdim diýipdi. Siz bolsa geçen bölümlerimizde Will Smith'in keşfini yerine getirmek isleýäniňizi aýdypdyňyz. Eger Şamrat'ın durmuşy kino geçirilse, Şamrat'ın keşfini oýnardyňyzmy? Ýok, oýnamadym. Sebäbi Şamrat'ın özü isleýän ama meniň roluny oýnady. Ýakyn biriniň size aýdan iň gowy sözi? Wagt bediň üçin iň gowlukman, şonuň üçin ýaşa berin gowlukman. Nowruz. Sag bol. Sizin pikiriňizçe iň owadan düşen suratyňyz aýsy? Instagram profilimde edil häzirki däle mundan öňkü duran suratymy maden tören bolsaňyz, babyçkalar suratymy madan şo lentamda da şo prikrips edilen bolmaly hatça kaçsy gowdal şo suraty. Gowdal täzeli akşamyna Aşgabat molyňam ýaňaçylar wagtlary elim şeýdip gördümmi bilemem, öýle smokingde düşen suratymy. Birinji duran bolmagam mümkin şoň. Ýadyma şoň Instagramda ana şo. İşiňiziň iň kyn tarapy näme? Giň bolmaly. Dost, kyn giň bolmaly. Sebäbi gödöňetir mene esasy toýuň alyp barçy diýip tanaýarlar. Toýda mysal üçin minimum 300 adam bolýar da, maksimum 1000 adam, minimum 300 adam. Şol 300 adamyň kemmetiniň hem dilini tapmak ansatda giň bolmaly. Bir zat alaňyzda görküne seretýäňizmi ýa rahatlygyna? Birinji ölene görküne seredýän, mysal üçin onuň ikinji nowatda rahatlygyna sebäbi şu balak rahat däl şu wagtda. Bir kile prital rahat bolýar, men adaş giňrak geýmän. Gowurýan ýöne abstaýasy şon talap edýär, şoň üçin şonu geýmelle. Çok koydum ama Instagram'a reels edip. Şu an ahvat 200 kelmeň gödüň öýlämi? Bu klipin baş rejissori Gulala Kedret Kuliba. Klip portadyna Gulala Kedret Kuliba bilen gyzygan söhbetdeşlikde şeýle sowallar berdik. Bunlar näme täzelik edýäňiz? 50 gradus ısıdamy? Näme şap örtüň diýäňmi? Adamlary günne goýman. Çülüde, galada bir klip düşürdük. Mena kino diýesim gelýär. Mekan Salmet'in 2 tane aýdymyny we Instagramda umuman internetde ahwaty gatyly boldy, köp adam gowurdy. Her näse happy end bolup oturardy diýip ýazylan kommentariýalar ken. Şoň üçin muştaklar, patpisçiklar isleýän nadarda tutup, şu klipiň ýylyny happy end edip oturmagyny ýetdik we jemleýiji klipi düşürýär. Ara serialli täňem bolýar. Pikir siziň kimi? Ideýa aslında Mekan Salmet'in bir häsiýeti bar. Şu ýigit bir iş edenne çemeleşýär we şol işiň aňyrbaş bolmagyny isleýär, edilen işiň manyly bolmagyny gazanýar. Onuň mekanla işlemek priýatna. Ýene bir ýigit bar, olam Pelvan. Şolarla işlemek ýakynmal, sunugat söýýän oglanlar we esaty bellemeli zat klipin gözelligini kim görýär, kim görýär, ol operatoryň gözi bilen görülýär. Mergen klipmaker şol oglanyň rejissura okuwy operatorçylyk usatlygyna sözi ýok. Zehirli oglan, ukyply oglan. Mene bu ýerde bir kömekçi ýaly bir zat. Aslında mergen rejissor. Günlük tertiňiz barada aýdyp beräýsiňiz. Ortaça tertip aslında men günümiň 75%y wagtymyň çağılara sarf edilýär. 3 oglum bar, biram sygrym bar diýende. Ondan gecem bilen kakam tüwelem 65 ýaşyňda, ikizem haji. Şoň üçin olar goşdan oýumda 5 tane çağı bar diýenýärli. We esas wagtym şolara sarf edilýär. Mesela üçün yöne koca sonra oğlum Ece sen pizza pişirip bilýärmi diýip o şoň men pizza pişir diýär hökman. Ýa-da Ece sen damaş limonat ýasa bilýärmi diýär. O şoň limonat ýasamadan oýdan çykma ýok. Şu wagtym syomka edip durýan basekada çağlar suwa düşüp ýör. We şolara naharda kar etdim, syomka elimi karakda ilgap ýörün. 75% wagtyň çağlar sarf edilýär, galan 25 şuň ýaly bolgusyz işleri. Kakam şey diýär, internetde edilen hemme de bolgusyz diýär. Menim şonu nadarda tutup diýdim. Ters düşünme görüm. Kino film görmäni halaýaňyzmy? Multfilm görýän. Däl Disney'in hemme multfilmlerini gördüm we multfilmleriň içinden Taina Coco, Gatmanyly film, Moana, Duşa, Oscar alan multfilm, boşa multfilm görýän ýöne soňky gören kinolaryň içinde dogrusu ýalan söylemän kino görmek diýseňem bar. Seriala hiç açan görmem. Iň soňky gören multfilmiňiz näme? Ne düýünçik Minyonyň gravitasiýa gördük. We şu multfilmi döredýän adamlaryň hemişe ellerini öpýänler, manysy boýunça da, dünýäsi boýunça da
çağılara kän feydal zatlar bar. Özüňizi üç söz bilen aýdyp bilersiňizmi? Umytly, ihlasly, keremli. Umyt näme bilýäňiz, ihlasyňam nämedigini bilýäňiz, kerem diýmegem gudrat. Nähili adam bolmakdan gorkýaňyz? Adam däl bolmakdan gorkýan. Iň kyn zat adam bolmak. Sağa kaňyz edesiňiz gelip edip bilmedik sadyňyz barmy? Ay yok, men häsiýetim boýunça birde edetime şonu edýän hökman sygyr sagasym geldimi, geçen ýyl sygyralym sagdym. Geçen hepde de tamdyra çörek ýapmagardy edýädim. Petir hamir ýogurdum we şo çörek ýapdym. Kakamam şeýle Petir çörek 10 manada da ýeten okydym, satyn alay diýdi. Men şonu ýapasym geldi. Birde edetim gelse men edýän şonu ýaly häsiýetim ma. Ýöne bilemok Allah jan men söýýän eken. Şu ardy ulama sygmaýan zat men ykbalyma sygdy. Mysal üçin çağa kam Paryjyň Disneyland'yny görmegardy edýädim we 21 ýaşymda men Los Angeles'ın Disneyland'ında boldum. Elbette, olun, toyaydım sıtı geçminne. Mekan, şal, meda. Bugünler, näme täzelik edýäňiz? İlköne meňle salamu aleykum janyňyz sag bolsun, täze barýan gepleşiňiz uğurna bolsun Hudaýjan, başyňyz dik bolsun. Näme täzelik görüşiňiz ýaly ady dünýä diýip bir täze kliýim üstünde. Önümiň öňünden iksan başga da bir kliýim bar. Hakyky bir durmuşda bolan wakadan alyp şuňa aýdymlar düzdük. Ne şuňa düşünýär ýatsa şo. Beýlek iki aýdymda bolan perdendi bolana, onuň Allah Taala berdemez bolýany şu klipde görkezek bolýarsa. Aýdym aýtmagyň satmy? Ya klip düşürmek. Aýdym aýtmagyň zat klip edenden. Klip gatda kyn bolýarda. Klipde o bir ýerden ýaňyşdan ýene dolan gelme ýok özüň dällede. Giýet ýaňyzmy? Ya ir. Ay, ir ýatsa bolýar ýönüsün o diýişgärni hem giýje ýatana özüňe bagly emme tadanlar giýje işleýär. Onuň montaj edýänçiler giýje işleýär, üstünde durmadan bir iş önüne ak onuň. Giýje ýatyp bolanak da garab. Siziň üçin iň gorkul zat näme? Iň gorkul zat awra ýitirmek. Şu awra bilen jan sağlyk bolsa adamda gorku bolanak da. Bu klipden soň nähil täzeliklere garaşmaly? Klipden soň ýetip bolar gowy diskoteka aýdymma. Onu men tek aýdyp berer, geler şunu benzer. Ýyldızlaryň günlük durmuşyndan gyzykly habarlar. Ýyldızlarymyz bugünler näme diýerler? Elbette gyzykly günler. Ýene-de Selvet Waqlyjywadan, Selvet Waqlyjywa awaza syýahatyna. Murat Öwezowdan ýakyna täze jaýdym. Yüreğine girmege ayker barmy maňa. Maňa tarpydyr saçan uçup bararyn ýanyňa. Murat we Bilbilen ýene gyzykly täzelikler ýakyna ýaýlymda siz üçin. Aydımdan galinni sana vaktim yok. İnni men seni görürsün gelin o. Dime bana hiç tat barkı yok. Ýaşy Goşunow we Murat Mollaýew Balkanawat toýlaryny. Ýaýlymyzyň bu gezek sany hem şundan ibaret. Ýekşembe günüňiz biziň bilen gyzykly geçenler diýip umyt etýäs. Innek hepdeniň dinç gününe çeni görüşýänçä hoş sag bolun.